Geldiniz mi? Atam bize doğru taş gelenler. Sonra oğlumdur atam. Alamansıla gitmeyin deyip men size nece dar ayttım. Me sana! Bir deva çalıp atam. Me sana! Me sana! Ayrılın! Ayrılın gel! Ayrılın boynunuza vurun! Ayrılın gel! Atam! Ayrıl sen kınyamı küçük! Atam diyen aşkım! Ayrılın atam demiştir dedi ayrılın! Ayrılın! Koyun diyen ne kadar! Ayrılın çekil! Çekil diyen! Çekil geç ağrıyı! Geç ağrıyı! Sen neyme değerlirdin mi atam? Kas bağrımız kılıçtan geçiriptin. Yağışa tabırgamsı yaman ata münggamsı deyişi siz etenen aletler tavşırma kemi kalmadı. Kalama minör yani, dün etmişsiniz değil mi? Bizim oğluncağıma değil. Hasan sen ne bildi? Kamsılacak görecek atam. Hani yekekeden vuran? Yaka-yakadan vurlasak, neymişip? Alamansıla kadar edeyim. Kuduktunuma burada kesip durmalı. Şey diyeyim ben yağı yalgış yetip geliyor atam. Sen atam yalama olup bulma. Ahey! Kılıcı ver. Atam. Atam. Hey! Ulalığın olmadıklar.
Alman ayından. Atam. Bu dağların içinde yolken, yoldaken nereden tapacak o diyen yerini? Vardır. Olmalı yeryüzünde uruş cencel olmadı halal. Şimdi kanını külmedik peki ve toprak. Vardır. Taparız. Serkerden, belki düşler. Attıron yer sonqı mekanımdır deyipti. Adamlar sormakta. Serkerden tavşırık ve.
Sen her edip hirip edip serkirde bolsaňy bilýän. Dünýeden öten öňkü serkirdäni bilýämiň. Bilýän bolsaň, ol meni ölmeniň öň sirsi ýanyna çagyrdy. Benim ömür boyu gözlän dagymyň älemiň hiç ýerine ýokdugyny aýtdy. Men oňa inanmandım. Şeýle daha gözläp taýpamyzy mendir mekansy goýduk. Serkirde bolýan bolsaň şeýle daha gözleme. Hem üçün sen adamları şunça yıllap giydine düşürüp, onlara bu hakikati aytmadın. Hem üçün? Korktum. Şeýle daha gözleme yok. Gözleme diýen. Benim sana ananım yok. Ananım yok. Can verdi. Çağırayım mı? Yok. Ödün başla. Kanın mı? Sütten. Kanın olsan koy ver o canavarı. Yoksa doğanlarım çağırırım. Doğanlarım koyunu yedim üstümüze yağı çözüyor.
Yine geldik. Yarın. Sen kim haytıcıyla gaydan? Adam şekilli bir yaşa öldün mü? Ya da it matlığıyla allıvırra taşlandın mı? Ey siz ağla yallıdılar. Akvalınız adam bilen bağlımı. Kelmene, kellen ağrı yılmana, kellen taslı yerine derman olur Spart. Lan kendine nasıl fikir yok mu? Sana diyor. Şu termara. Sen termara sen. Buyurun. Şu termara. Gel.
Näme beýle ýaltaklaýan? Häzir at sürüsü peýda bolmaly. Sen onu nerden bilýän? Men düş görüpdim. Atlaryň sürüsü. Düşdüňmi? Onsoňam dün bolup geçen hadisalar. Şoňky kimiň bolup oturşumy. Barysy roşan bolupdy. Üýt köşük bir dağım bolmaly. Düş haçan urupdyň? Çağım gören düşüm. Şo düşde de taýpamyň ömür boyu agtaryp ýören mekanyny, ähli-arzuwlaryň hasyl bolýan ýerini, arş bilen zemini birikdirýän şol belent, şol keramatly dagy tapýanmyşym. Atam aýtdym. Ol beğenmedi. Doğru yanına düşme.
Hediyenin ne mi? Sene diyenin näme? Ha, sen kim oldun? Sen özün kim bolsun? Biz atların sırtına aktarıyaz. Görene değilsin. Atlar? Hava. Zaman bir büyük. Dağ olmalı. Baş asmanı yetip duran. O nähil büyük dağ. Juda büyük dağ. Üstünden yılları el yetirip bolya. O dağ diýsene. Hava. Hava. O duran ayalyň mı? Görmegi eken. Aytsak mı bir de şu dağın nirede dediğini? Beýle näme der olu çykdy? Şuna en tek özümün bilem ok. Kanka atlar. O bilenkligi özüň tapa bilmedin. Belki taparım. Gitti. Atam, töwerekde adamlar peýda bolupdyr. Bir ayal bilen bir erkek kişi. Giyinişleri bidenki ýaly. Özlerim bir dağ gözleýärler. Hani hemmeňiz jemlenin. Aýtjak dedim bana. Görýäňmi olar çaýyn tutýarlar. Biz verdi maslahatı pişirdik. En tek şu yerde kalmalı var. Yaralar otursun, millet ağrıgın. Soň näme? Soň men, soň özüm aydarın.
Sen biliyorsun, biz nereye gitmeli? Hava bilýän. Onu aýt da. Häzir wagty däl. Yorgudy araşýan. Näme bolsa da biz bilmeli bort. Anniňlen. Ana aýtma kaldyňläli. Men alamat gördüm. Menem gördüm. Sen gören alamatyň hiç adaňladynak. Senen tek dünýeden öten garry serkerden kümetinden öz ok ýaýyňa masaňak. Näme gerekmiş olara? Olur haytadır var. Dağa aktaryamışlar. Depesi yıldızlara yetip duran dağ. O nähil dağka? Depesi yıldızlara yetip duran? Daş döwrüňiz dağdan noli? Dağ içinde olup dağ gözleşlerine mene hayran. Atam, nähil adamlar kawlar? Bar şeyler taypa. Olar özlerini arştan gelen hasap edýärler. Şo sebäpli de ömür boyu yer bilen göğü biriktirýän dağın gözlerini aýyp öpýärler. Olar şeýle dağ bardyr öýdýärler. Tapaýdalar özlerinin asıl mekanyny diýip çak edýän ardyly arşyna barsaklar dolanyp. Aýdyşlaryna görä olar nejis taýpamyş. Senem nejisler. Doğrudanım şeýle dağ barmyka? Meýerim, olar şeýle dağ gözläp bütün yer yüzünü aylanyp çykdylar tapmanlarlara. Eger bar bolsa tapardylar.
Kazanlar. O bärik yapyan gelip düşten tek sowabam yetişenlerler. Bu kim? Menem bilem ok. Ýöne gökden bir ýyllys süýnlügi şu ýerde de bir daş göwrähe peýda bolýar. Sen bu belentlikde ýeközüň näme işleýär? Men şu yerden asmana ýyldızlara bakyp ertir biziň täleýimizde nämeler garaşýanyny bilýän. Şeýle. Olur biz barada näme diýär men hakda? Doğunlum atam hakda näme diýär? Sen näme üçin bu belentlige götürüldin? Sana hemmeden takda bilmek gerek däl. Adam öz akwalynyň näme boljagyny öňünden bilmellerler. Sana näme üçin öňünden bilmek buýrulypdyr? Maňa buýrulan. Sana şuňky duşan ikatlynyň menem öz taýpam bilen asmana ýyldızlara çykarýan öz dagymy at sürüsiniň ýygyna beýip kän gözläpdi. Batlarym men taýpamdan galan ýeketek subutnama. Şeýlemi? Olaram ýabanlaşyp gidipdir. Görüp otursam barda tersin ekeni. Biz arşada da ýaz. Arşdaklar zemine açma bilen. Näme üçin olar aşakka çakalar? Bilemok. Bilýän mardyram öýdemok. Özümem şok sebäbini aktarýan. Men adamlaň niceme mendiller aşyp şu dag agtaryp ýörenlikleriniň sebäbini düşünemok. Arşa çykarýan şeýle dag älemin başga hiç ýerinde ýokdugyny da aklym çatanok. Adamlar ömür boyu körükörlükden şu dag agtaryp iň soňky öz arzularyny ýygyna aýdyp onu tapıp bilmän ölüp gidýänliginiň sebäbini de men düşünemok. Näme üçin asmana ýyldızlara seni diýen makalym maňa gorkunç bolýanlygyny da düşünemok. Onu men näme üçin bu ýerden aýrylyp bilmän oturýarym. Meni bir ýere baglap taklayan güýç nämedi? Hiç düşünýän nädir? Ana, seret. Asmana ýyldızlara seret olar şeýle bir ýakyn. Saňa gorkunç näme? Maňa da gorkunç. Sen näme üçin daha barada hakykat aýtmak islemok? Barbar hiç ketmeyen aydanlarma ananmaz. Eğer hakikati sana aýtsam senem ananmarsan. Barynda git. Beriň ýoluny unut. Gaýdyp jele aýlara da gel. Ey asmannak ala ýyldızlar. Siziň akwalyňyz adam akwaly bilen baglamak. Siz arşdan zemine düşüňizde insanın näme hantama. Ala ýyldızlar. Terkerden ýerede. Nerede oldun? Dağda. Yıldızların zemine has kola yerindeki belentlikte oldum. Ana oğlanlar çağır. Ay oğlunu küçük ağalar gelin her terlik tayyar. Men sizi hazır naharın başına bükük gelir yal ederim. Ay seni de yağı çağırlı. Turun diye yağı da külli.
He oynattılar, gelecek yarlınızla. Hay, uyan bir güne çopan kurçozuna vararım ben. Ağam kirlenmiş şu değil mi? Ay, ahır durun boynu verdim, boynu falan verdim. Ben kellenden aşağı boyum yok mu dem? Allah'a geldim oğlum. Alın. Gayrim sen ne miyin o? Men soň yerim. Her wagtyny hayırlı işe baş etmeli. Heriňiz bir işin başyny tutjak bolun. Biriňiz egineşi üçin dereleji orduňy, ýene biriňiz uýan üçin gapgat çakardyňyz. Biriňiz balykçy orduňy, beýlekiňiz awçy. Hari. Sen awçy. Men avçı! Oho! Men avçı! Men avçı! Git bundan. Bir yere gelen yol unut git. Bir yerler hubbotlu, cevirli yerler. Bir yerler ne hakkan dökülen yerler. Bu çakır sünkler oğlan alamatı derler. Sol yolla git bundan git. Yavşnetladım yolun yüreğine ok. Git bundan git. Sen berdekenin o. Şu dağın yeri dediğin sen bana eday. O dağı her kimin öz yolu var, saylaver. Ben sayladım. Yeri sen şu dağı taptın anda. Soň näme? Soňunu görüverirsin. Seni kömep et. O yerde men gözleyen ebediýligim bolmaly. Yıllar ummany bolmaly. Men taýpam o ýetken gözleginde halis bolly. Näme habaryň bar? Aýt. Habary be. Oýdyň özü bilýär. O bilen işin bolmasyn. Näme üçin siz bilýän zadyňyz? Aýdyňyz o. Men ente kaýşy edýän. Evet ýolum bilen git. Mecbur ederim. Olu peýlemek aýyp bor. İşleşiňiz bilen bolun.
Bolýar. Yeri terkerde. Gittiğini gözlep taptın mı? Hani adamları öldürdün, uğrayaz. Saltıra, saltıra. Näme üçin sen bide yol görkezem ok? Biziň taýpamy şo dağın gözlerine saňsara dön. Sen isleň näme, menden sana näme gerek? Senin tek men sorama jogap bermedin. Hiç yerde belli mesken tutmadık gidenle cemaat inni bin eletinen yerden ayrılıp bilen ok. Ya biziň bir yerden gitmeňdi isleň okmy? Ärimin öňüne gaş kakşyna yeterçi. İkimi de birden elimizde darlık etiye. Soğul yolumdan. Soğul. Ayçın. Kuyruklu yıllar hasilgin kızar ya. Bit bağıt. Bedbahtlık kolaylaşıyor. Bedbahtlık kolaylaşıyor. Bedbahtlık dege bir zeminde değil. Arşta da başlandı. Tedgeleliğini de beri kuyruklu yıl soğdu. Olur bize hayvat atyalar. Niye tekke? Bilemek. Onu bilemek. Kuyruklu yıldız, mırrık yıldızlarına has giymenç. Korkuyan. Nämeden korkýan? Näme üçin? Hakykat aýdan ok. Olary umytdan, islegardydan kesmeyin. Koy olar öz belentligini yer yüzünde gözlesin yürüsünler. İnni olsa sen git. Gözlesin yürüsünler. Gözlesin yürüsünler. Hari siyadadım. Eğirmeyen yekemenem der.
Cemiyete Serker'den aranı doktorun beni estim. Benim için adamlar kötüyen. Serker'den ayıpta şeyle daha hiç yerde yoktur bilmem. Diyen biri nire var yani. Bu benlerin çok yarın arsa çıkmayı kurumu satar mı? Satayanla bunları o dağın gereği var mı? Senin maksadın ne mi? Ayda akırıyın ben sen topunun ha. Doğru, ikimiz doğun. Yönelim tersime. Gitmeyecek bu. İsteyen mi? Men görenem amatlam. Boşluksa, onu men sana hediyen. Emediklerim, isteyen mi emedikler? İyime düşarım. Atam. Hani, işinizi bilen oğlum. Böyle. Ey kalayık, benim elimden kılıç düşürmen atıştığını kâin geldim. Atıştımam, çapıştımam. Tövüşten çıkıp, yine tövüşe girdim. Çünkü men, bardadı, güç bilen alıp bolyan rüyttim. Belki men kılzımdan, sapalan enilerinin, yaşının tüğürünü inreşip yürün, biyune sağızıklara, kâin uçtum. Bu zatlar görüp, men hayıktım. Kârimi taşlap, men yetimleri hoğutlar çıkacak oğlum. Yöne olar hoğutlar çıkardan juda kâin şeydi men, yedi oğullu bir gıyırlı oğlum. Oğlum ellerine kılcalarından olar birbirini gödedip, ellerini dağılap kılıçlarını dengide taşlattım. Beyar gelip, yur dedinlik ilki bilen. Değirmen vurunluk, ekin tikin, avuşkar bilen meşhur olduk. Biz uruş ettiğimiz yok. Benim uruş ettiğim yok. Bıydın bir de şu dağın, iyile dediğin insanlığı versin. Han oğul, sen bir devletin sağası asmanına aydiler ediyen. O da ağtarıp, sökmedik mendilini, ağtarmadık mekanını kalmadı. Taptınız mı? Eğer bu dağıtlan büyüğü boş olayam olsa, nicime insan kavmi on sorağından arkama arka ne için dünyanı dörüp yor, ne için? Aslında yıldızlara arşı çeken zat neme? O ne güç?
Şu giden cemaati girdap alıp barýanyň haypyň bilmese. Gözle ver. Gözle. Git. Atam. Belki daşın roni. Aşının orada. Orga orkun aydan Elt. Sen pederine lanet saklanın. Gitmem. At durma! At çaltıra! Atam! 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 Ata ne molli? Aytsana! Aytsana atam ne kıyamet koptu ot ne mi? Yeri, inne näme? İndi mi? Ağır işleyen. Atlak süresi. Neyle işlerin istemek. İşler. İşleyen. İnne sen meni ýylyma düşmeni barsyň. Senki boşlukdy. Boşlukdy. Hay!
Olara gitti. O da ödesleri yok. Yine şunun düşümde görüptüm. Ne sana ne gerek? Şuradan var ya. Yol gerek. Yol. Yer. O dağı bile gözläpdik. O dağı bile de kalmalı gorsuyor. Sen kim? Saklan! Saklan diyen! Saklan! Aytın, bu ses ne? Atlan Fefi. Yavan atlan Fefi. Yavan atlar, irkin atlar.
Bugurrum verelim, näme? Oğlum bir rovayet. Kadim rovayet. Näme? Ahyn tutýarmy? Sen näme bilýän? Bu rovayeti dädim bana urun verenme. Eňem dokurdagymda bolupdy. Bu dünyada oğlum diňe ekenin galar. Gidelim. Yordukdur. Dede, bu yerlerde eken bağlanmak göğer etýänmi? Belki Hudaý. Belki.